10 ýanwary geçilen gece Liverpool aýatynyň Türkmenawa şäherine üznüksiz gar ýagdy. Garyň galynlygy 7 cm çenli baryp ýetdi. Ýer bilen ýollar typyn çaklaşdy. Howanyň temperaturasynyň hepdeniň dowamyny -16 gradusa çenli aşaklamagyna garaşlýar. Bu aralykda içeri işler ministrliginiň ýangyn howpsuzlygy gyş pasyny ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berjay edilmegi babatda ila tarasyny geçirýän düşündürüş işlerini ýygjamlaşdyrýar. Ýurda adatdan daşary sowuk howa aralaşýan mahaly içeri işler idarasy Altınasır öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň üstü bilen raýatlary gyş pasyny ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berjay edilmegi babatda duýduruş SMS-lerini uradýar. Hormatly watandaşlar, gyş paslynyň dowam edýän günlerinde elektrik gaz enjamlary ulanylanda ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini dogry berjay etmelidiňizi öňüzden we iş ýerleriňizden gitmezden öň elektrik gaz enjamlaryny öçürmelidiňizi ýatladýarys. Diýip Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň ýangyn howpsuzlygy tarapyndan Altınasır öýjükli aragatnaşyk ulgam arkaly abonentleri berilen SMS taýdylýar. Häzir Türkmenawa şäherine ýollar sürçek bolmagyny galýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 ýanwarda ýer bilen Sewitden habar berdi. Howa maglumatlaryna görä Sişenbe günü howanyň temperaturasy Sewit merkezine günnüz -3 gradusa çenli aşaklady. Hepdeniň dowamyna Sewitde aýadly howa saklanyp galýar. Any günü howanyň temperaturasynyň günnüz -6 gradusa çenli, gije bolsa -16 gradusa çenli aşaklamagyna garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 ýanwary geçilen gije şäherde gije sagat 11:30 töwereklerinden ýerden sagat 5:15 töwereklerine çenli dyňysyz gar ýaganlygyny, ýer bilen ýollaryň typyn çaklaşanyny habar berdi. Bu aralykda Liverpool aýatyna aralaşýan sowuk howanyň 11 ýanwary geçilýän gije -14 gradusa çenli piyasa gaçmagyna garaşlmagy bilen bu gije Sewitiň çägine ýerleşen döwlet idara karhanalarına nowatçylyk gurnalýar diýip Liverpool bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de iş ýerlerine ýangyn howpsuzlygy bilen bagly düşündürüşler ýygjamlaşýar. İçeri işler ministrliginiň ýangyn howpsuzlygy gullugy idara karhanalary baryp ýangyn howpsuzlygynyň berjay edilmegi, elektrik peçleriniň ulanylmazlygy barada duýduruş berýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Türkmenawadyň şäher ýollarynyň gardan soň typyn çaklaşmagy bilen jemaat gullugy ýollarda sürçekligi aradan aýyrmak tagallalaryna badalgy berdi. Häzir Türkmenawadyň ýollary typynçak bolmagyna galýar. Jemaat gullugy köprülere çäge döküp çykdy diýip bir şäher ýaşaýjy Sişenbe günü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu arada Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi hem 8 ýanwar sanyna hepdeniň dowamyna ýurda aralaşýan howa barada maglumat berdi. Ýylyň ilkinji gary Aşgabatda 9 ýanwary geçilen gije ýagdy. Türkmenistanda ýananlaryň sürüjülük şahadatnamasyny edilmegi ýene-de kynlaşdy. Häzir awtolog sürmegi üçin dokument ýaşy 40-a ýetmedik ýananlara berilmeýär. Käbir ýerlerde ýananlardan nikah haty hem talap edilýär. Şu gede kim dilden edilen bu gadagançylyk köpçülik üçin duýdansyzlyk boldy. Ýaş ýananlara sürüjülük şahadatnamasynyň berilmeýänligini Azatlyk radiosynyň Liverpool aýatyndaky habarçysy 10 ýanwarda habar berdi. Bu gadagançylyk odallar bolşýaly köpçülik üçin ýene-de duýdansyzlyk boldy. Ýananlar muny ulag sürmegi üçin dokument aljak bolup ýüz tutanlarynda bilip galdylar. Aýal gyýlary sürüjülük şahadatnamasyny bermekde 40-dan ýaş bolsa gadagan näýär? Muňa dilden görkezme bar. Diýip habarçymyz gurrun berdi. Şeýle-de çeşmeler käbir ýerlerde sürüjülük dokument aljak bolýan ýananlardan durmuşa çykanlygyny tasdiklaýan dokumentin talap edilýänligini habar berdiler. Ýa-ni ýakynda garaşsyz Türkmen News neşri Türkmenistanda sürüjülük şahadatnamasyny almak isleýän aýal gyýlardan nikah şahadatnamasynyň we iş ýerinden häsiýetnamanyň talap edilýänligini habar berdi. Neşriň maglumatynda hem ýurtda diňe ýaşy 40-dan ýokary bolan ýananlara sürüjülük şahadatnamasynyň berilýänligi bellendi. Bu çäklendirmelerden aýlanyp geçmek we zerur dokumenti almak üçin ýol hökmünde ýananlar para bil baglamaly bolýarlar. 40 ýaşdan uly durmuşa çykmadyk tanşym bar. Ol nikah hakyna şahadatnamasyz sürüjülük resmi namasyny alyp bildi. Emma ol uly mukdarda para berenligini aýtdy. Diýip habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanyň dürli kunjaklyrynda köçelerde awtolog sürüp barýan ýaş ýananlary görüp bolýar, emma habarçylarymyz munyň ýananlara köplenç goşmaça çykdaja durýanlygyny, olaryň polisiýa ýygyderli para bermäge mejbur bolýanlygyny belleýärler.
Polisiýa gullugy öňünden bilýär, awtology ýaş senan sürüp barýan bolsa hökman ony saklaýar. Indi denandara sürüjülük şahatnama berilmeýärkä, polisiýa hasam köp gazanç etjegini bilýär diýip habar çygmadaýar. Onuň tölerine görä paranyň mukdary 50 we 100 manat aralygynda. Ýaş senandary sürüjülük şahatnamasyny almagyň gadagan edilmegi ýene de dilden ýöredilýär. Polisiýa wekilleri hiç ýyly ýazmaça dokument görkezmeýär. Bu ýagdaý senandary diň hukuklylygy kepil geçen kanunlar ýetadynda öz haklaryny talap etmek mümkinçiliginden mahrum edýär. Türkmenistanda senandaryň awtolog sürmek hukuky 2018-nji ýylyň başynda çäklendirilip başlandy. Şondan bäri senandar awtolog sürüp barýarka köçelerde saklanmagy, jerime sede bar bolmagy, sürüjülük şahatnamasynyň elinden alınmagy, täze şahatnama berilmezligi ýaly ýagdaýlara ýygdyrly häsiýetde duçar bolýarlar. Mara vilayatynyň Garagum etrawynyň Garagum kanal daýhan birleşigini iri şahly mallarda peýda bolan näwerlik kesel yerli ýaşaýjylary alada goýar. Bu ýagdaýyň jekme-jekligi barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sevitden maglumat berdi. Täze ýyl bayramçylygyna niýetlep mal öldüren yerli ýaşaýjylar sygyr etine gurçugy meňdeş owunuk jandar tapanlyklaryny aýdýarlar. Sygyr etine näwerli gurçuklar peýda bolup başlady diýip bayramçylygyň öňýany mal öldüren yerli daýhan adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Söwüşlük mallardan anyklanan näwerlik keseli yerli ýaşaýjylary howatyrlandyrýar. Beýleki vilayatlara et taşıyan Sevit gassapları yerli ýaşaýjylaryň hödürleýän mal etini ardan satyn almaga çalışýar. Gassaplar iri şähli mallaryň arasynda ýüze çykan keselçilige salgylanyp, meselem 6000 manat bahaty bolan mallary 3-4 000 manada satyn almaga çalışýar. Eger mal hor bolsa ondan hem aşağı soraýarlar. Diýip bir yerli ýaşaýjy zatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli veterinarlar mallarda ýüze çykan näwerlik keseli takyk anyklap bilmeýärler. Ýöne şeýle keselçiligiň esasan öwrü meýdanlarda otladylýan mallarda däde daýhan birleşikleriň etegindäki ekrançylyk meýdanlaryna baklyan mallarda ýüze çykarylýanyny aýdýarlar. Etrawyň veterinar lukmanlary odal özleriniň şeýle kesele duş gelmändiklaryny we onuň bejerigi usullaryny bilmeýändiklerini aýdýarlar. Diýip daýhan birleşigiň bir ýaşaýjy taýdýar. Bu aralykda veterinarlaryň arasynda iri şahly mallarda ýüze çykan keselçiligi mallaryň paýty çöp bilen ýemetlenmegi bilen ilteşdirmäge çalışýan lukmanlar bar. Zatlyk radiosy Mara vilayatyna mallarda ýüze çykan näwerlik keselçilik barada Marynyň vilayat häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň dürli sebitlerine iri we owunuk şahly mallarda häli şini dürli görnüşli keselçilik ýüze çykýar. Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligi öý haýwanlaryna ýüze çykýan keselçilik barada habarlary ne tasdiklaýar ne de inkar edýär. Döwlet ýeçiligine köpçülikligiň habar beriş serişdeleri ýurdun çägini anyklanýan issenlik keselçilik hadisalary barada habar bermeýär.